İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu Senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şugunki programmamıza. Men sizin şugunki programma qoşulup bilýäningizde öğrenşat. Men geçen gepleşiklerimizde Sherry bilen öğrenen zatlarymız size kömek edendir diýip umid etýän. Sherry biz bilen geçen gepleşigimizde şu aýallar üçin nähili sagdyn iýmitleri iýmeldigimiz barada gurrun edip geçipdi. Ene şugunki gepleşigimizde ol ýene-de şu temada dowam etmekçi. Täze bu tema gaty wajyp. Bizim maksadymyz şugunki gepleşigimiz bilen size şu saglygyňyza kömek etmek. Nähili sagdyn iýmitleri iýmeldigini. Ene şugun Sherry ýene-de siz bilen köp zatlary paýlaşmakçy. Thank you, Sherry. I'm glad to be here. Men sizin bilen şerde bolup bilýänime öğrenşat. Now, Tat, you remember what we spoke about last time, and we were talking about the right kind of foods that women need and the different categories of foods. Ýadyňyzda bolsa diýe geçen gepleşigimizde biz näme gurlaşdyk sizin bilen? Nähili iýmitler, iýmitleriň durly görnüşleri barada, hemem şonu nähili günlük durmuşyňyzda her gün ki iýmitiňize goşmak barada gurrun edip geçipdik diýär. Now, today we're going to be talking about how much to eat. Şugunki gepleşigimizde biz şu öňümleriň her kategoriýasynyň günlük näçe mukdarda iýmeli şu barada sizin bilen gurrun edip geçmekçi. I know that many women are concerned about being overweight, and overweight is an unhealthy body status, so we will talk about the amount to eat. Ene siz bilýäňizde ýam aýallaryň arasynda şol nähili käbirler daýaw semit görnýär. Bu näçe mukdarda iýen iýmitine bagly. Şu barada men sizin bilen gurrun etmekçi diýär Sherry. We're going to use our hands to measure. Ene biz şugunki gepleşikde diýemen elimi ölçek höküminde näçe mukdarda iýmit iýmeldiňizi görkezjek diýe ulanyp elini ulanýar. Okay. We need about 2 to 3 servings per day of dairy products, things like milk, cheese, yogurt. Ene diýe biz günlük durmuşymyzda näçe mukdarda peýnir, süt, şeýle zatlary iýmeldiňiz barada olsa-da görkezmekçi şugun. Bir ýa-da 1-3 sapar siz günne şunu iýmeli. Hem şeýle hem çal süzme. Milk provides calcium and vitamin D. Actually, all dairy products provide calcium and vitamin D. Siz bilýäňiz şol süýtli öňümleriň düzüminde kalsiy bar, şeýle hem vitamin D. Ene şoň üçin hem siz şonu D iýmeli günlük durmuşyňyzda. For milk, we need, this is a serving of milk. Ene şu wagt eline serediň, size görkezip otyr. Ene şu diýe, ene şunça malako siz iýmeli. One day, one serving. This is one serving. So if we are trying to learn how much to eat, we would need 2 to 3 milks or something different, and we'll talk about that. Ene şu diýe bir saparda iýmeli süýdüňiziň muktary bir sapar. Or we can have 1 cup, this much yogurt, preferably unsweetened. Yine de diye şu süzme
Qatıgam edil şu elin görýäňiz ene şu ölçew şu mukdarda ted iýmeli on düdümine şeker bolmasa gowy. Now, cheese tends to have a little bit more fat, but it's delicious. Berde peynir diye peynirin düdümine yağ has köp. Bu yana elbette yağ bolan düdümine yağ bolanlygy sebäpli ol süýji gaty gowy tagamly. So the amount of cheese for one serving is this part of our hand and up to here. So that would be a serving of cheese. Ene şu at görýäňiz ol eline nähil görkedi otyr. Ene şol peynir iýeňizde şu bölük, şeýle bir bölejek eliňiziň bölegi. So we have to choose if we're going to have 2 to 3 servings. Do we have milk? Do we have cheese? Do we have yogurt? We can't have all of them. Ene şu ýaňa ölçeklerde de görkedi otyr. Süt, peynir ýa-da gatyk. Şolaryň her üçtüni diýe bir wagtda edinip bilmeýäňiz. Eger birini iýseňiz, şoň özi ýeterlik diýe. Bir saparky iýmite. Another very, very, very important category of foods is vegetables. Yine de başka bir şu iýmitlerin başka bir wajyp görnüşi bu näme? Gök önümler. This is where we get most of the vitamins and minerals that we need for good health. Ene şu gök önümlerin üstü bilen biz öz tenimize zerur bolan, mahsus bolan vitaminleri hem mineralleri şolun üstü bilen alýas. So a serving of a vegetable, if it is raw, is this much. Ene berde görşüňiz ýaldy şol gök önüm. Şonu bişirilmedik. Gök önümün muktary şu derecede bolmaly. Bişirilmedik. Ya da boğulanılmadık. If it is cooked, we need this much. This is one serving. Ene şol eger şol sizin gök önümüňiz boğurdulan bolsa ya da taýarlanan bolsa ene diňe şu mukdarda her sapar iýmeli, şu mukdarda şu ölçew. Aýany bişirilmedik bolsa her mukdarda siz iki eliňiz. When we are eating our vegetables, I'm talking about green. Green vegetables like lettuce, celery, onions, the leafy greens. Ene ol size şu atça yaşıl yapraklı gök önümler barada size diye. Ene misal üçün soğan siz bilýäňiz. Soğan ya da salat iýmitleri ýaly iýmitler siz has köprak iýmeli her gün. We need 5 to 7 servings of vegetables per day. 5 to 7. Bir günün dowamında diýe ol siz 5-7 ölçeğli gök önümleri 5-7 sapar iýmeldi. Ol size görkezdi ölçeğleri näçe mukdarda her sapar iýmeldiňiz. Another excellent resource for vitamins and minerals is the fruit category. Yine başka bir iýmitiň wajyp görnüşi miweler. And with this, we need 2 to 3 servings per day. Miweler bir hem 3 sapar aralygyna iýmeli her gün. Now, fruits, like an apple, come in all sorts of sizes. But what we need is a small apple. That is one serving, Artash. One serving. Ene siz görýäňiz ol ýene de şu at görkezýär. Ene siz miweleri näçe mukdarda iýmeli. Ene diňe şeýle mukdarda. Tabi alma siz oýlanyp görüň ol kiçi, uly ýa-da orta mukdarda bolup bilýär. Ýöne siz diňe şu mukdarda miweleri iýmeli. If I have juice, this is twice as much as I need for one serving. So I would need half of this for a cup for juice.
one serving. Because Yeah. it's so concentrated. Ya. Ene sida quwi zat maslahat beriye berdi. Ene görýäňiz şu käsäni şu wagt görkezdi. Bu türkmen käsesi siz görýäňiz. Şunu diýe eger siz miwe suwuny içdeňiz, doldurmany şoň ýarysy bir sapar siz içip bilýäňiz. Doldurmaly däl. Another good resource, especially for iron, is the meat and poultry and fish category. Yine de başka bir wajip iýmitin görnüşi bu et. We only need 1 to 2 servings of this category every day. Şol et siz günlük durmuşyňyzda bir ýa-da 2 sapar ýemeli. Preferably, the meat is lean and not marbled with a lot of fat or rimmed with a lot of fat. Ene siz şol et satyn alanyňyzda bir şu da diýatlamaly, köp ýağly et sizin sağlığınız için gowy däl. Ol köplençoň etiň töweregine köp ýağlar bolýar. Şol diýe sizin için gowy däl. Siz mümkin boldugynyň ýağsyzrak et almaly. The size of serving is the palm of our hand, 3 ounces. And that would be as much as we need. We would need 1 to 2 of this much of fish or seafood or meat. Ene ol size şu wagt ölçek görkezýär, şu et bilen şoň ölçegi diňe eliň aýasy. Şoň muktary bir sapar 2 sapar günne şonu iýmeli. Bu goýunyň sygyryň eti bolup bilýär, ýa-da towuk eti, ýa-da balyk, hem beýleki deňiz iýmitlerini şeýle edinip bilýär bir 2 sapar günne. The fat category is where we get a good amount of our flavor for our foods. Siz bilýäňiz diýe şol etiň düdümindäki ýağ nahary tagamly et ýa. The surprising thing is we don't need very much of this category. It adds pounds onto us. Ýöne diýe şu ýagy iýmeklik biziň üçin gowy däl. Täbi bu biziň tenimizde näçe ýağ goşýar. So we only need this much twice per day. Now that's pretty hard to cook with that little of fat. Wow. Ene siz görýäňiz ol görkezýärde näçe mukdarda, diňe şu mukdarda 2 sapar günne. Siz şeýle ýağ edinip bilýäňiz. 2 sapar, bir ýa-da 2 sapar. So if we are frying the foods, we need a whole lot more fat to fry foods, but we're adding pounds to our body. Haçan siz şol men bilýän siz gowurlan iýmitleri, naharlar gowy görýäňiz. Ana şol gowurlany diýesiz şonu ýağ bilen gowursaňyz diýe, şu hem siziň sağlygyňyz üçin gowy däl. Täbi siz hem şonu teniňizde ýağ goşup otursaňyz. So we need to count things like the special sauces that we put on the salad, the oils that we're cooking with, or the butter that we're putting on the bread. All of those count. Ene şu siz saladyňyz üçin ulunlayan ýağlar bar, ýa-da eti hem siz marinawat etmek üçin her hili ýağlary ýa-da başga düdümine goşýan zatlaryňyz, ýa-da şu çörek iýeňizde şoňa meski çalyp şeýle iýýäňiz, şoň mukdaryny siz seredip gaty seresap bolmaly. Eger siz şoň bilen şeýle ýağlar bilen seresaply bolmasaňyz, şonda semizlik ýüze çykýar. Nuts and seeds and beans provide a huge amount of calories and fat and excellent resource for vitamins and minerals. Ene bärde bir üçüncü kategoriýa barada gurrun etýär. Bular näme? Noýwa ýa-da nohut, şeýle hem hodlar,
çigitler, tohumlar, ene şeýle zatlary iýseňiz, bu siziň üçin hasam gowy diýe peýdaly. Täp olaň düzüminde siziň organizmiňiz üçin zerur bolan gowy iýmitler bar düzüminde. But we do not need these kinds of foods every day, only 3 to 4 times a week. Yönüşürde ağdalayan şol hodlar ya da noýby noktlar siz her gün iýmekde de zerur däl, diňe bir ya da birden 3 taparaçelli her hepde de şeýle edin bilýäňiz diýe. With dry beans, the serving before it's cooked, this is good news, is about this much, half of a cup, half an American cup. Wow. Ene siz guradylan noýby diýe, şu barada diňe şu elin aýatynyň içi. Entek taýarlanmanka, guradylan noýby, entek taýarlamaňyz, bişirmäňkäňiz şu mukdarda bolmaly. Now, for seeds, if we have sesame seeds, the amount is this much. Ene eger diýe sizde küncü ýagy bolsa, o muktary näme? Edil şeýle mukdarda. Küncü ýagy şu mukdarda bolup bilýär. Şunça mukdar. If we want some nut butter, almond butter, peanut butter, it would be 2 of these. Eger diýene sizde bilemok men barmy ýok, arahis, şol näçe mukdarda? Olam edil şu mukdarda bolmaly eken görüşiňiz ýaly. For other kinds of nuts, again, we can have this much if we're eating it raw. Ene misal şeýle hem diýe sizde şol hodlar, islendik türli hodlarym diňe şu mukdarda iýip bilýäňiz. Köp iýmel däl. Now you remember from the previous program that we can be overweight but malnourished. So we are going to be talking about the different kinds of problems that come when we don't eat a wide variety of food. Ýadyňyzda bolsa biz geçen gepleşigimizde siziň organizmiňizde zerur bolan iýmitli adyklary iýmeseňiz siziň teniňizde näme bolýar? Şu barada biz gurrunedy geçipdik. Men şu gün nähili durly iýmitler iýmek bilen siz organizmiňizde gowulaşdyryp bilýäňiz. Şu barada gurrun etmekçi diýe. One of the problems in lack of the right kinds of food, especially for women, is called anemia. Ene haçanda siziň organizmiňizde şol iýmitli yokumlu iýmitler yetmedik pursatynda siziň organizmiňizde näme bolýar? Gany adlyk, anemiya siz bilýäňiz. There are many reasons for many reasons that cause anemia. Şol sizde ganyň adlygy nähili bolup bilýär diýe. Oň bir näçe sebäpleri bar. Heavy menstruation, during the onset of menstruation, or during menopause, when we become irregular, can lead to anemia. Ene siz bilýäňiz şol anemiya, ganadlyk nähili ýagdaýlarda bolup bilýär. Birinciden şol ene siz bilýäňiz bil gelme her aýda şu ýagdaýda bolup bilýär. Sizde bil gelme gaty agyr bolsa, şol bolup bilýär. Şeýle hem şol menopauza wagtynda da bolup bilýän eken. Ene bu menopauza haçan bolýar? Şo bil gelmeniň toktamasynyň öň ýanynda ýa-da bil gelme toktandan soň bolup geçýänler. Some women find that during their pregnancies they become anemic. Ene käbir aýallar diýe şol göreli wagtynda olarda anemiya, ganadlyk bolýar. So, a treatment for that is to make sure that you're eating iron-rich foods. Siz şeýle ýagdaýlarda näme etmeli diýe? Şol anemiya, şondan üstün bolmak üçin demire bay bolan iýmitleri iýmeli. These foods are generally animal foods, meats, seafood, poultry, and beans. Dry beans. Ene siz demiri nähili alyp bilýän ekeniňiz. Bu köplenç şol etiň üstü bilen. Şeýle hem nohut, noýby, şolaryň üstü bilen siz organizmiňizde demir alyp bilýäňiz. Excuse me. Symptoms of anemia
are tiredness, weakness, feeling dizzy. There are more. Ya. Ene şol eger sizde anemiya şol kan bilen problemi bolsa şonu siz ne edip bilýäňiz diye. Haçan da siz özüňizi gaty gowşak duýýaňyz. Hem şeýle hem sizde kelle aýlanma bolýar. Şeýle ýagdaýda bolsaňyz onu siz toğtamaly. Because the blood isn't able to carry enough oxygen, some women even feel short of breath, especially when they're climbing stairs or going up a steeper hill. They'll feel real short of breath. Pregnant women? Any woman? If they're anemic. Ya. Ene islendik şol anemiya ganly problemi bolan aýalda diye köplen şeýle hem olarda şo baş aýlanma diýdik, şeýle hem dem yetmeýe. Ene misal üçin eger siz şol bas ýokary çykyp barýan bolsaňyz, şonda dem yetmezlik hem duýýan ekeniňiz. When the anemia becomes profound, when it becomes pretty severe, you will be able to see that the pink part of the eye is not pink anymore. It's pale color. Ya. Ene sizde haçan şol gözüňizi şeýle açyk görýäňiz, ene aşagynda şu ýerde adatça rozowy bolýan eken. Aýöne sizde anemiya güýçli bolsa, onda şol diňe ak bir hili gözüň içki gabaklary gaty solgun görünýär. There is a blood test, a simple blood test for anemia. Yöne diye siz şol sizde nähili derejede anemiýaň şonu bilmek üçin yöne köýje barlyk geçirip görýäňiz. Sometimes the anemia is not very pronounced and all you need is a change in your diet. Ene käwat bu yöne köýje bolup bilýär. Şol anemiýa üçin siz diňe dietaňyzy ütgüdip şoňsy bilen hem özüňizi gowlaşdyryp bilýäňiz. Sometimes the physician needs to give you iron pills along with eating an iron-rich diet. Käwat şu diyeti bilen bolmasa da siz öz lukmanyňyzyň kömegi bilen şol tabletka var ýürüte. Anemiýa kömek etmek üçin berilýän tabletkalar var. Şonu iýip bilýäňiz. Şeýle hem şol tabletkany iýen wagtyňyzda siz şeýle hem demiri bay bolan iýmitler hem iýmeli. So just to review, seeds and nuts, beans, animal foods are a good resource for iron. Ene men bärde size aýtşmaýal diýe sizi ýene bir gede gaýtalaýan. Demiri bay bolan iýmitler näme diýe? Bu et her hili etler şeýle hem siz noýwa diýdik, nohut, noýwa, hem hoz, dirli hili hozlar iýmel. Şolaň dedimine demir iýmit köp. Do not take iron pills if you do not need them. They can lead to even more problems. Okay, iron pills. Eger diýe size şol demir tabletkalar var diýdik, derman, şonu berýärler size kömek etmek üçin. Eger şondan gaça durup bilseňiz bu gowy diýe, onu etmäň, ýöne iýmit diýeti üstü bilen şol anemiýa bejergi berseňiz bu hasam gowy peýdal diýe öz organizmiňiz üçin. Another thing that can happen if we don't have a wide variety of food is a lack of vitamin A. Yine de başka bizim organizmimizde yüze çıkan problema bu şol vitamin C. Şoň yetmezligi üçin bizde köp problemler bolýar. C. You said C. C, right? A. Oh, you said A. Uh-huh. Okay, I have C here. Okay, başlang bu diye vitamin A. Şoň näme diye. The problem with this is it leads to night blindness or complete blindness. Haçanda sizin organizminizde vitamin A yetmezçilik etdiýän bolsa diye bu giýje sizde bilýäňiz giýje nähili görüp bilmeýäňiz. Şol giýje körlük bolup bilýär diye. Vitamin A is easy to find. It's in
anything that's orange. Mangoes, it's in carrots, it's in pumpkin, melons. Bärde näme diye şol vitamin A iýmitleriniň üstü bilen siz şonu öz organizmňyza kömek etip bilýäňiz diye. Sebäbi ol köp iýmitleriň düzümine bar. Mesal üçin siz bilýäňiz käşir, kädi, şu sary renkli iýmitlerde vitamin A bolup bilýän eken. Şonu siz köpräk iýmeli diýen. Another thing that happens is if we are deficient in iodine, it causes a thyroid problem and we end up with a goiter of an enlargement right here. Yine de başka näme problemi bolýar? Haçan sizin organizminizde vitamin A yetmezlik etse, ona angina siz bilýäňiz, şeýle çişip dur bokurdoňyzda. Siz onu özüňiz görüp bilýäňiz. Some soils are very poor in iodine, and this is very important if you are pregnant because it can cause birth defects. Şol näme diýdik? Angina nämeden bolup bilýän ekeni? Vitamin A şoň yetmezligi derarly, şeýle hem yod şoň yetmezligi derarly bolup bilýän ekeni. Zop diýe bizde siz bilýäňiz şol zop. Şeýle ýagdaýda diýe bu gurul aýallar üçin has hem hoply. Sebäbi şol galkan görnüşli mäz çişip bu dem almaňa da gurul aýallara täsir etip bilýär. The easiest way to avoid this is to use salt that has iodine added. Not all salt has added iodine. Iň aňsat ýol diye, siz gündelik şu iýmitleriňiz üçin olalýan duz bar. Käbir men sizde barmy ýokmy bilemok şol düzümine ýot bolan duz ulansaňyz hasam gowy. There are simple tests to test for blood test to test for this problem. Siz şeýle hem şol zobyň bilmeklik üçin ýönekeýje barlyklar geçirip bilýäňiz öz durmuşyňyzda da. Gynansagan biziň şugunki gepleşigimiz tamamlanyp barýar. Men sharing şu programa goşulyp bilen öğrenşat. Biz ýene de geçen gepleşigimizde, geljeki gepleşigimizde Sherry bilen dowam etmekçi. Eger sizde soralar bolsa, şu programanyň ahyryna görýän elektronly poçtasy bilen bize hat ýollap bilersiňiz. Häzirlikçe hoş sag bolun. Sana tapşırdım. Senin adında günem yolunu bütün kalbimi sana tapşırdım.